Men şulaydymmy? Öz kakamyň ardyndan aramyzdan iriden Ejemjanyň ýagtyýadygyny başlaýar. Oğlanlyk sevgisi bilen sevişip 7 ýyllar bir-birimize daşdan gowanyp gatnaşyp 7 ýyldan soň durmuş görüp maksadymyza ýetip 22 ýyllar süýji durmuşda bir-birimiziň göwnümize degmäni ýaşaşyp maňa wepa, batyr, lasynjanym ýaly çağalary baş edip iň soňunda bolsa gül ýaly ýaşaşyp bagty durmuşymyza gowanyp gelip görmer wagtymyz biri taşlar meni ömürlük armanyna goýup aramyzdan gaty ir 43 ýaşynda giden sevgili gelinim Aydysyna başlady. Gözeller içinde saýlap seçenim sen meni nem üçin ýakaýdyň dünýäm joganlyk sevgisin bagyş edenim sen meni nem üçin ýakaýdyň dünýäm joganlyk sevgisin bagyş edenim sen meni nem üçin ýakaýdyň dünýäm pynhan ýerler bellep duşuşyp görüşler gözleşip diller sözleşip umyt bilen çäketli güni belleşip umytlarym puja çykardyň dünýäm umyt bilen çäketli güni belleşip umytlarym puja çykardyň dünýäm dolup daşyp tutulupdy toýumyz sen gelende dolup gitdi öýümüz höwes bilen bezädimle boýumyz şonnadan nem üçin ýakaýdyň dünýäm höwes bilen bezädimle boýumyz şonnadan nem üçin ýakaýdyň dünýäm çağalarymyz laçyn batyr hem wefa ulaldylar berdiler bizler asafa tisdiýen wagtymyz şeýlagır çepa sen meni nädi dedaýdyň dünýäm tisdiýen wagtymyz şeýlagır çepa sen meni nädi dedaýdyň dünýäm Beş yaşta gördüm belek oyununu çağacıklam salla otur boynunu göresim gelýärler servi boyuny nem üçin sen meni ýakaýdyň dünýäm göresim gelýärler servi boyuny nem üçin sen meni ýakaýdyň dünýäm ýyl 99 dekabrym 30 dumana gaplanmaly dünýäniň ýüzi dangdan saat 4'te yumully gözi gaýdyp açylmady
gitti elimden. Canavanlar tutun kol menim kolumdan. Ey biri var kutar biri zulümden. Sen meni nem üçün yakaydın dünya. Adım sen ovadın, şeyle aydırsın. Gören diyerdi ay hem beyle de dursun. Elim içre sen adım, elmadam yersin. Sen beni nem için yakaydın dünyam. Elim içre sen adım, elmadam yersin. Sen beni nem için yakaydın dünya. Berekede iyiler dinlesin güzel. Ümmilen aytsamam kov düşünüp sede. Şah Muhammed bakma gelene kıyza. Sen beni şeylere yakaydın dünya. Şah Muhammed bakma geline kıyza. Sen beni şeylere yakaydın dünya. Kaydıp açılmadı göller